Beyik Tanrım, bize iyicek çorumuzu merhamet et. Atam ulan günahını için. Neme diyenlerini öldürebilen ok. Men sizin aranızda kurumda Musa peygamberin kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek olur hem üçüncü gün yine de direler hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe derler. Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde biz yine de tövbe barada gurrun etmemizi devam ettiriyeriz. Mukaddes kitapta biz iki hile tövbe barada görüyoruz, yani ökünç barada. Ama bunların ikisi de biri-birinden köp ütkeşikli bir ökünçtür, tövbedir ya da pişmandır. Gelin ilki bilen bu ayetlara bakalım. Ondan sonra seyredelim. Ondan sonra bu iki hile kıynanç var arada, yani ökünç var arada gürün etmemizi devam ettirelim. 2. Korintoslara yazılan hatta 7. babın 8. 11. ayetlerinde Resul Paulus şeyle diye. Men sizi öz hatım bilen kıynandıran da bolsam, onu yazanıma asla ökünemok. Hava, ön ökünüptüm. Yöne bu hatın size dine az vaktlık kıynandıranını bilip indi şartlan yarın. Men sizin kıynananınıza değil de şol kıynanmağınız arkalı tövba geleninize şartlan yarın. Sizin kıynanmağınız Hudaydandır. Bizden ziyan gören değilsiniz. Çünkü Hudaydan bolan kıynanç adamı tövba getirip onun halas bolmağına yardım eder. Bu tövba ökündürüyen değildir. Ama dünyadan bolan kıynanç ölüme eltiyendir. Hudaydan bolan kıynancın sizde edenlerini bir görün. Ol sebepli sizde ne hili gayrat, özünüzü peklemeye ne hili ihlas döredi. Ol sizde gör ne hili ulu qahar, korku, meni görmeye küysek, ihlas ve adalata bolan istegi oyardı. Siz bu meselede hemme taraplayın müyinsizliğinizi subut ettiniz diye. Resul Paulus bu ayetlerde Korintoslar yığınağına yüzleniye. Bu yüzlenmede seredin iki hile ökünç var arada gurrun ediye. Birisi Hudaydan gelen ökünç, beylekisi olsa dünyadan bolan ökünç. Bu iki öküncün ediyen işleri, bu iki öküncün eltiyen yeri ya da maksadı dürlü hiledir. Hudaydan gelen ökünç köp qoğudatlar ediyen eken. Ne ediyen eken? Hudaydan gelen ökünç bu adamları tövba getiriyen eken. Tövba etmekle getiriyen eken. Dünyadan olan ökünç olsa adamları ölüme eltiyen eken. Bu nekili təsin bir hakikat. Hakikattan beyle zatları biz durmuşta görüyen zadımız. Ama buna şeyle çungur park etmeyez, sıyınlamayaz. Ama durmuşta var olan zatları Resul Paulus bize aydiya.
Bu ayetleri dine bu ayeti okan vaktimizde bütün kontekste ya bütün umumu nähil hat barada gürrüň edýänligi barada gürrüň etmesek, onda bu aýdylan zatlar bizim için köp düşünükli bolmaýar. Şonuň üçin biz umumu kontekste seredelin, umumu Korintoslara yazılan hatyň näme üçin yazılanlygyny, Resul Paulus nähili hat barada gürrüň edýänligi barada birazjyk oýlanalyň. Korintoslar ýygnagy aslında köp problemalaryň, günälerin köp bolan yeri bir gaty kyn bolan bir ýygnak bolýar. Korintos şäheri aslında but parazlaryň, söwdagärleriň, her hili aýşa eşretiň, lezzetiň köp yeri olan bir şeýle şäher bolýar. Şeýle geçmişten, but parazçylyktan, zinahorluktan, azgınçylyktan gelen towba edip Hudaýa inanan, İsa Mesih'i Rab diýip kabul edenler, Mesihin ýygnagyna goşulan adamlardan ibarat bu ýygnak. Bu ýygnakda dürli hili günäli adamlar geçmişte gelenen bolsa, ýygnagyň içinde de her hili günäleriň bar boldugyny Resul Paulus paş edýär. Nähili günäler barada gürrüň edilýär. Korintoslu ýygnagynda bir topar adamlar dürli gatlaklardan bolup, dürli milletlerden bolup adamlar millet parazlyk, biri bilen äskermezlik edip dürli gatlaktan, sen ba yerden, sen garyp, senin beýle geçmişiň var, senin beýle geçmişiň var, sen bilimli, sen bilimsiz. Bir topar umum aýdan wagtda dürli hili adamlardyň toparyndan bolan ýygnakta şeýle uly bölünüşükler bar bolýar. Resul Paulus bu bölünüşükleriň günädigi barada açyktan açyk bu hatlarda beýan edýär ve bu günäni paş edýär. Başka da azgınlık, yani serhoşluk, but parazlık, yine nähili günä ve erbetlik bar olsa, bu ýygnakda hemmesi de ada agzalyp geçilýär ve bu ýygnakda bu günälerin hemmesi bolýar. Resul Paulus bu ýygnaga hat yazan wagtynda ähli bar olan günäleri, ähli bar olan erbetlikleri, Hudaýyň sözüne, Hudaýyň erkine dogry gelmeýän her hili erbetlikleriň hemmesini Resul Paulus paş edýär. Hatta ýene de aýdýar, sizin imansızlar bilen bir boýunturga girýäňiz, imansızlar bilen öýlenýäňiz we imansızlara durmuşa çykýaňyz, imansızlar bilen bilelikde bir iş etjek bolýaňyz, imansızlar bilen bir boýunturga girip, olar bilen razılaşýaňyz. Umuman aýdan wagtynda günäniň gaty toplanan bir yeri bolýar. Gaty günä köp bolýar o ýygnakda. Şonuň üçin Resul Paulus görüp eşiden zatlaryny birme-bir, jikmejik bu günälerin erwetligini, bu günäler üçin towba etmelidigini, bu günälerin erwetligini paş edip bu hatlary Korintos ýygnagyna iýberýär. Bu hatlary alyp bütün ýygnakda açyktan açyk okamak bilen ýygnagyň agzalarynyň köpsi gaty gamgyn bolýarlar, gaty kyn ýagdaýa düşýärler sebäbi güýçli sözler bilen Resul Paulus olary gıynarar ýagdaýa getirýär. Sereden şonuň üçin aýdýar, men diýe haty şeýle güýçli ýazanyma ilki başta biraz gıydandım diye. Çünkü bu hatım arkalı men sizi de gıynandırdım diye. Indi olsa sizi gıynandıranyma ökünmeýärin. Çünkü menin ya size bu yazan güýçli hatım sizde towba yüregini emele getirdi. Sizi towba tarap size itergi verdi diýip Resul Paulus aýdýar. Hakykatdanam Resul Paulus günäleri paş etmek bilen Korintos ýygnagyndaky imanlılaryň ählisini çıkalganyň towba etmekdigini görkezýär. Towba edip bu günälerden el çekip diňe şonda aklanyp günäleriňize bagışlanma alıp bilersiňiz. Täzeden durmuşa başlamak üçin hökman size bu günälerden el çekmek gerekdir diýip olary towba tarap gönükdirýär. Bu nähili ajaýyp, beýle hili gynanmalara diýe, bular Hudaý tarapyndan gelen gynançdyr. Hudaý tarapyndan gelen gynanç bu gönüden göne hakykat bilen senin günälerini paş etmekdir. Özüňizden bilýänsiňiz, hatta günä edenem bolsaň, ýalňyşlyk edenem bolsaň, kimdir biri gelip sana günäni ýüzüne aýdan wagtynda güýçli sözler bilen aýtsa,
onda sende näme döreýär? Elbetde ilki bilen sende gynanç döreýär. Sen gynanyp başlaýan. Sen ökünüp başlayan, senin içinde yankı yüzüne aydılan ne doğruluğun ya da adamların içinde hatta paş edilse senin eden günen, onda elbette sana bu seni şartlandıracak bir zat değil. Sen de kıynanç da öğretip bilye, kahar da öğretip bilye, sen şeyle kıyın yağdaya gelip bilyen. Ama vaktin geçmegi bilen, sen aydılan zatlar var arada. Senin günen paş edilen olsa, sen ol aydılan sözler var arada oylanıp, pikirlenip başlayan vaktinde eğer hakikattan bu kıynanç Hudaydan olsa onda sen toba tarap gelyen. Doğrudanam men günah ettim deyip yani paş edilen günahlarına toba etmeye başlayan. Bu da Huday tarafın bolyan zattır. Şol bir hatarda dünyadan bolan kıynanç ölüme getiriyendir deyip aydiya. Dünyadan olan kıynanç bu näme? Dünyadan olan kıynanç ne dip ölümü getiriye? Buna biz öz gündelik durmuşumuzda nähili düşünmeli. Ine buna şeyle düşünmeli. Doğanlar. Dünyadan olan kıynanç bu günen paş edilen vaktinde gaharlanıp öyke kiynelep yankı senin günahını paş eden adamı yigrenip ona karşı hücum edip ya ondan ağır alacak olup tövbe etmen deregine gün günden içinde yankı öyke kiyneni östürmeklik neticede seni neme getiriye. Bu seni ölüme getiriye. Ya da sen benim günahımı paş etti. Adamların içinde beni maskara etti. Ya beyle etti. Ya eyle etti. Yankı eden günahlarına utanıp eden günahlarına tövbe etmen deregine günah ettikçe hasta yüreğin katadıp şeyle yaşamaya devam ettirsen onda bu elbette senin yüreğine nähilidir bir kıynanç bolar. Bu kıynanç diye tövbe etmedik kıynanç bu dünyadan gelen kıynanç. Bunun eltiyen yeri de adamı ölümdür bu dünyada. Ondan sonra da bakı, dözah odudur diye. Yine bu iki hile kıynanç. Begençli zat bu yerde Resul Paulus'un begenen zadı bu güçlü sözler bilen yazılan hatın neticesinde Korintoslar yığınağı hakikattanım tövbe geliyor. Onlar tövbe edip Hudayın yanında günahlarını boyun alıyorlar. Seredin 11. ayettan şeyle deyip yaxşı zatlar yazılıyor. Hudaydan olan kıynancın sizde edenlerine bir görün. Ol sebepli sizde nähili gayrat, özünüzü peklemege nähili ihlas döredi. Ol sizde gör nähili ulu qahar, günah bolan qahar. Gorku, meni görmege küysek, ihlas ve adalata olan istegi oyardı. Ine hakiki tövbanın, Hudaydan gelen hakiki tövbanın, Hudaydan gelen hakiki kıynancın emele getiren zatlarını seredin. Nähili acayip zatlar, doğru değil mi? Yine de nähili gayrat, Hudaya hizmet etmekte, Hudayı tanımakta, ruhta ösmek için gayrat. Özünü peklemege nähili ihlas döredi. Peklikte yaşamaga nähili ihlas döredi. Nähili günäge bolan gahar, Hudaydan olan korku. Resul Paulus'u hasta köp görmege küysek ettiler, yigrenmediler de. Bu yeri katı vacip bir yerler. Seredin, Resul Paulus şeyle güçlü sözler bilen onların günahsını yazgaranan bolsa, onlar yine de tövbe edip Resul Paulus'u şeyle görmege ihlas ve küysediler onu. Dünyadan olan kıynanç. Yani tövbe etmedik adamlar Resul Paulus'u yigrenip onun yüzünü bile görmek istemediler. Nähili adalata olan istegi yankı tövbe onlarda oyattı. Nähili acayip zatlar. Keşke bizim her birimizde yanlışımız yüzümüze aydılan vaktinde, günahımız yüzümüze aydılan vaktinde, Hudayın sözü arkalı onu okan vaktimizde, günahlarımız açılan vaktinde, Huday günahlarımızı hüküm eden vaktinde, mukaddes ruh arkalı insafımıza yüzlenilende,
günahlarımız mukaddes ruh arkalı paş edilen wagtynda eger bizim her birimize de şeýle gayratlar, şeýle özümüzi päklikde ýaşamaga ihlas, adalatda, doğrulukda ýaşamaga ihlas, nähili Hudaýa köp ýakynlaşmak islegi bizim yüregimizde döresedi. Bu nähili ajaýyp bolardy. Doğru dälmi? Hakykatdan hem doganlar, Hudaýdan gelen gynanç bizde ilki bilen towa ve galan ähli bu ýaxşy zatlary bizde oyarmaly. Bu hakyky towadyr. Towa ýok yerinde biz dünýäniň gynancı bilen gynanyp özümüzi helakleýän ölüme çenle gidip belýäris. İki hili günah ökünme var. Mukaddes kitapta men size bunların ikisini de has düşünükli bolaryalı açık görkezeyin. Buların biri Mattanyň hoş habary 27-nji babyň 3-nji 5-nji ayatlarında yazılan. Bu yerde şeýle yazılan. Onsoň İsa haýynlyk eden Yudas ona hüküm edilenini görüp eden işine ökündi. Ol 30 teňe kümüşi yzyna yolbaşçı ruhanylar bilen ýaşululara getirip men büyügüne kişe haýynlyk edip günah kazandım diýdi. Olar da bize näme? Muňa özüň jogap berýän diýdiler. Yudas kümüşleri wadathananyň içine zyňdy da çıkıp gaýtdy. Soňra gidip özüni astı. Ine 12'lerin biri hasaplanılan Iyuda Iskariot. Ol İsa haýynlyk eden biri. Ol İsa'nı 30 sany kümüş teňe satdı. Ruhanylara İsa'nın niýdeligini görkezdi ve 30 sany kümüş teňeni aldı. Ondan sonra ol İsa'nı höküm edip onu haça çüýlep öldürendiklerini eşidende ol birden gynanyp başladı ve pişman etdi. Ol geldi de diýdi: "Men bir günah kişe haýynlyk etdim ve özüme günah kazandım" diýip gaty erwet boldy içinden. Gynandy ve yankı alan 30 sany kümüş teňesini izine gaýtaryp berjek boldy. Olar almadı. Ol ibadathananyň içine 30 sany kümüş teňeni zyňdy da daşary çıkıp gitti ve sonra ol gidip özüni bir ağaçtan astı ve öldü. Seredin, ol 30 sany teňe üçin İsa'ny satdı, ona haýynlyk etdi. Indi bolsa bu 30 sany teňe ona gerek däl boldy. Ol 30 sany kümüş teňeni zyňyp çıktı da gynandy. Bir şekilde seretseň towa eden ýaly bolup görünýär. Emma ol ýerde towa ýok. Seredin, ol günah kazandım men diýip gynandy. Emma gitti de teňeleri de izine ibadathananyň içine zyňdy. Daşary çıkıp gitti de şol gaýgysyna, şol öküncüne gitti de özünü dardan asıp, bir ağaçtan asıp öldü. Onun şol özünü asıp öldürülen yeri gan yeri diýip adlandyrylýar. Çünkü şol 30 teňe üçin gidip ruhanylar bir yer satın alýarlar. Ol yerde hiç kim ýaşamaya entegem harawaçylyk bolup şeýle tikenler, jengeller gögörüp ýatyr. O yerine şol gan puluna satın alınan yere hiç kim ol yerde ýaşamaga da het etmeýe, hiç kim ol yere hiç zat gurmaýarlarym, ol yer entegem şol duruşuna dur. Seredin, hakyky towa bolsa, eger Iyuda Iskariot hakykatdanam towa eden olsa, onda ona gidip özünü asmak näme gerekti? Ol gidip yürekten towa eden olsa, günahlarını boyun alan olsa, İsa Mesih onu gaýtadan diklemezdi mi? Onun günahlarını bağışlamazdı mı? Näme için ol gitti de özünü bir ağaçtan asıp öldürdü? Sebebi onda menmenlik vardı. Eden günahsine olan utanç vardı. Ve İsa meni bağışlap biler diýen ynamy yoktu. İl arasında, şagirdlerin arasında İsa'nın yüzüne bakmağa onda yeterlik derecede mertligi de yoktu, yeterlik derecede kiçi göňüllüligi de yoktu. Günah edip yıkılan olsa
towba edip bağışlama sorap dikelmege hareket etmedi de şol gaharına gidip öz canına kastetti. Ve İncil'de yazılan canına kasteden her bir adamın baracak yeri dözaktır. Onda bunun misalından biz hemen öğrenip biliyaz. Bunun misalında biz yankı dünyanın kıynancını görüyez. Dünyadan olan kıynanç ölüme getiriyendir. Hudaydan olan kıynanç olsa adamzadı hakiki tova getiriyendir. Şol bir ýagdaýda biz başka bir adam barada görüň edýäs. O da 12 şägirdin, resullaryň biri, onun adı gaty tanymal adam. Ona biz Petrus diýip aýdýarys. Petrus İsa'nın şägirdleriniň biri. Lukanyň hoş habary 21-nji babyň 61-62 ayetlerinde biz şu zatları okuyaz. Reb İsa Tanrılıp Petrus'a seretti. Petrus, Rebbin, horaz gıyrımazdan ön, sen beni 3 gezek inkar edersin diyen sözünü yatladı. Petrus daşarı çıkıp müngürüp ağladı. Yine Petrus'u görýäs bu yerde. Petrus hem İsa'nı men tanamayan deyip onu 3 gezek inkar etti, ret etti. Ondan son ol 3. gezek İsa'nı tanamayan deyip onu inkar eden wagtynda İsa'nın gözüne onun gözü düştü. Ve şol yerde İsa'nın aydan sözleri onun yadına düştü. Horaz bir gezek gıygırmanka sen meni tanamayanlygyna 3 gezek and içersin deyip İsa'nın aydan sözleri onun yadına düştü. Şol bağda Petrus özünün İsa'nı inkar edenligine düşünüp İsa'nın bolan yerinden onu urup otyrdylar, onu serede oturan yerinden daşarı çıktı. Ilgap daşarı çıktı da müngürüp ağlap towba etmene başladı. Petrus gaty kıyın ýagdaýdady. Aslında seretseňiz Iyuda İskariot ýaly Petrusam bu ecizligini diýelime. İsa'nı tanamayanlygyny 3 gezek inkar edip onu tanamayanlygy and içenligine nähili ulu günädigini ve bu eden günäsinden soň nähili ýene de İsa'nın yüzüne dikilip seredip biljekligine, şägirdleriň ýanynda nähili özüni alıp barjak, galyberse de öz özüni nähili bagyşlajagyny bilmeýärdi. Şonuň üçin daşary çıkıp ol müngürüp ağlap ağladı da towba etmene başladı. Emma Petrus da Iyuda İskariot'a seredende kiçi göňüllü ýüregi vardı. Ol gidip özüni asmak ya da özünün boynuna degirmen daşyny asyp denize balyk tutýan ýerindäki denize zyňyp öz özüni öldürmek barada pikirlenmedi. Ol bu utancın, bu ecizlikten gelen bu günäni, bu utancı öz ýüreginde götürýärdi. Emma Petrus'ta towba ýüregi vardı. Ol müngürüp ağlap towba edip Hudaýyň ýanyna gelýär. Sereden onun yüreginde bu towbanyň barlygyny İsa görýär. Sereden onun durmuşunda näme zatlar bolup geçýär. Ol İsa'nı ret etti, ondan soň İsa öldü, direldi. İsa direldi diýen habary eşiden wagtynda ilkinjiler hatarında Petrus gawryň agzyna ılgap ilkinji bolup bardy. Ol ılgap barýakada içinde İsa'nı 3 gezek ret edenligi onun içinde de. Ol onu ýatlaýady. Emma İsa onun günahlerini bağışladı. Petrus'u yine de ol duştu. Ol beyleki şagirdler bilen bilelikte gidip balık tutup oturan wagtynda Yahyanyň hoş habary 21-nji babda biz bu barada okuyaz. Ol Petrus'u şahsan Petrus'u duşup ondan 3 gezek şol bir soradı. Petrus, sen hakykatdan meni söýär misin deyip İsa ona yüzlendi. Petrus, hawa Rebbim, men seni söýärin diýdi. Onda İsa ona, menin kuzularımı otlat diýdi. Şeýle 2-nji gezek hem Petrus, sen meni söýär misin diýdi. Ol hawa, men seni söýärin diýdi. 3-nji gezekde, sen meni söýär misin diýip ondan soradı. Hawa Rebbim, sen hemme zady bilýärsiň diýip Petrus biraz gynandy. İsa ona yine de kuzularımı otlat ya da başka aýdan wagtynda maňa hyzmat etmäge dowam ettir diýip ona yüzlendi. Petrus nähili derecede aşak yıkılanan bolsa,
imandan dänen bolsa, İsa'ny inkar eden bolsa, ol yürekten muňa gynanyp towa edipdi. Yürekten edilen towany gören Hudaý Petrusy ýene de gaýtadan dikläp, oňa ähli zatdan biýik olan ýene bir hyzmaty oňa ynanyp, eger Petrus meni hakykatdan söýýän bolsaň, onda meniň goýunlarymy otlat diýip oňa bu tawşyrygy berdi. Diňe onuň günäsini bagyşlamagam däl. Yıkılan Petrusy çol yıkılan yerinden ýene bir biýik derejege galdyryp, oňa jogapkärçilik berip, oňa meniň kuzularymy otlat diýip, onu ýokardan ýokarlara galdyrdy. Ine hakyky towa budur doganlar. Şonuň üçin hiç haçan nähili günä edenem bolsaňyz, hakykatdanam Petrusyň eden towasy ýaly towa edin. Ýuda Iskariot ýaly däl. Utanç içinde ýaşap, öz özüňizi bagyşlap bilmän, ýa-da günäňiz paş olan wagtynda indi men ýygnaga gitjek däl, imanly doganlar bilen duşjak däl, umuman bu utancı men göterip ýörep biljek däl diýip, ýene de has Hudaýdan daşlaşmaňda kiçi göňlülük bilen diýze çöküp, bu utancyň getirýän, bu günäniň getirýän utancı bilen ýaşamagy dowam edin we kiçi göňlülük bilen Rabbiň ýanyna gelin. Rab sizin günälerinizi bagyşlar ve ol sizi bu utançtan doluluğuna halas eder ve yine de sizi yokara kaldırar. Vacip zat budur. Yıkılıp günah yıkılan wagtynda kiçi göňlülük bilen towa etmäge gel. Sınık ruhlu adamı, döwlen yürekli adamı, ruhtan düşen adamı Hudaý hiç haçan kemsidýän däldir. Hakykattan towa edýän adamy hemişe Hudaý ýene de dikeldiýändir. Goý Hudaý size hemişe hakyky towa yüregini bersin ve bu towa yürek bilen iman hayatyňyzy, durmuşyňyzy ýaşaň. Goý Hudaý size pata bersin. Amin. Ey beýik Taňrym! Bize iyicek çorumumuzu merhamet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini özlerim bilen ok. Men siziň araňyzda gurumda Musa peýgamberiň kanunlaryny hem de köneliň aýdanlaryny men hakda ondan ýalkyjy elek bolar hem üçinji gün ýene de diýreler. Hem de oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar towa ederler.